Soňky aýlarda Türkiýede dollaryň türk lirasyna bolan gatnaşygynyň ozal görülip eşidilmedik derejede ýokarlanmagy bu ýurtda zähmet çekýän türkmen migrantlaryna we olaryň Türkmenistandaky hosarlaryna yaramaz täsir ýetirýär. Şu günler türkmen migrantlary türk lirasynyň hümmetiniň pete gaçmagy zerarly ýygyňda galan hosarlaryna, şol sanda çağılaryna dollar iýermekde kynçylyk çekýärler. Bu ýagdaýlar barada türkmen migrantlarynyň Türkmenistandaky hosarlary Adatlyk radiosynyň marda habarçysyna gurrun berdi. Soňky 2 ýyla goloý wagtyň dowamında Türkiýede türk lirasynyň hümmeti pese gaçyp başlady. Bu peselme soňky aýlarda hasda güýçlendi. Türkiýedäki medeniýet serişdeleriniň habaryna görä, may aýynda 1 dollar 8,5 türk lirasyna deň bolan bolsa, 29 noýabrda 13 lira goloýlady. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesi bu ýagdaýyň Türkiýede türk lirasynda aýlyk alýan türkmen migrantlaryna we özlerine agyr täsir ýetirýändigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, şu neçenli öýlerine pul uradan türkmen migrantlary indi hosarlaryna jaň edip Türkiýede dollaryň gaty gymmatlandygyny, şonuň bilen bile azyk we senat haritlarynyň bahalarynyň hem epesli ýokarlanandygyny aýdýarlar. Meniň ýerdenden aşama çende işläp gazanýan pulum indi özüme dol ýetmän başlady. Indi öňküler ýaly Türkmenistana dollar iýerip bilmerin. Biziň ýagdaýymyz edil häzir Türkmenistanykydan ütköşük däl diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran iki çağanyň ejesi habarçymyz bilen gurrundeşlikde Türkiýedäki adamsynyň aýdan sözlerini getirdi. Bellesek Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda Türkiýe türkmensanlaryň eklenç gözleginde iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türk migrasiýa gullugynyň 2021-nji ýylyň 25-nji noýabrynda çap eden soňky sanlaryna görä, Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan daşary ýurt raýatlarynyň sany boýunça türkmenler Iraklylardan soň 2-nji orny eýeleýär. Maglumatda Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny alan türkmensanlaryň sanynyň 117.905 adama barabardygy hem bellenilýär. Geçen ýyl türkmenler bu sanawda 3-nji orny eýeläpdiler. Biz adamymyň iýerýän 200-300 dollaryny tyşytlap soýardyk. Biziň hojalygymyzda 6 adam bar. Bar zadyň gymmatlanmagy bilen bu pul hem dol ýetmeýärdi. Şonuň üçin biz gaýnymyň pensiýasyna hem göz dikip ýaşaýardyk. Eger adamym bu puly iýerip bilmese, günümüziň nähili boljagy belli däl diýip iki çağanyň ejesi marly gelin aýdýar. Ol adamsynyň jaňyndan soňra özüniň iş gözläp başlandygyny, özüniň öý arasalama ýa-da çağılara seretmäge taýýardygy barada daş töweregindäki adamlary habarly edendigini aýdyp şeýle diýär. Biziň ýurdumyzda adamlar çağılaryna özleri seredýär. Öýnem özleri süpürýär. Şonuň üçin beýle iş tapmak kyn. Ýokary bilimiň bolmasa işe yerleşmek hem kyn. Häzir ýokary bilimiň bolsa-da nire işe girjek bolsaň para soraýarlar diýip marly gelin aýtdy. Ol adamsyna salgylanyp häzir Türkiýe döwletinde zähmet çekýän türkmenleriň arasynda Ýewropa ýurtlaryna aşmaga synanşanlaryň köpelýändigini hem sözüne goşdy. Soňky ýyllarda Türkmenistanda güýçli ykdysady krizis sebäpli durmuşyň ýygyderli yaramazlaşmagy köpleri iş gözläp ýa-da has amatly şertleri isläp ýurdu terk etmäge mejbur edýär. 2019-njy ýylyň maýynda Adatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri soňky 10 ýylyň dowamında Türkmenistandan 1,9 million töweregi adamyň çykyp gaýdandygyny habar beripdiler. Şu ýylyň iýulynda bolsa Adatlyň ýagdaýdan habarly beýleki çeşmeleri 2022-nji ýylda ilat ýazywyny geçirmegi planlaşdyrýan Türkmenistanyň häkimetleriniň ýurdun çäginde diňe 2,17-2,18 million töweregi adamyň ýaşaýandygyny anyklandygyny habar berdiler. Türkmenistanyň hökümeti hemişelik ýa uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden ýa-da göçen raýatlaryň sany barada statistiki maglumatlary äşkär etmeýär. Şeýle-de ýurt häkimetleri Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda işläp ýurduny näçe pul uradýandygy, munyň ýurt ykdysadyýetine we raýatlaryna nähil täsir edýändigi barada hem hiç ýyly mesele gozamaýar. Türkmen hökümeti zähmet migrasiýasy we pul iýermek meselesi düýbünden ýok ýaly alyp barýar. Bu aralykda Türkmenistana degişli ujypsyz resmi sanlar we dünýädäki ykdysady prosesler esasında çykarylýan analitiki netijeler türkmen migrantlarynyň öýüne ýylda milliardlarça dollar möçürde pul uradyp bilýändigini görkezýär. Progress adly analitiki portal özüniň ýakynda çap eden maglumatynda Türkmenistanda Western Union ýaly pul geçiriş hyzmatlary gadagynçylyksyz we bökdünçsiz işlänlerinde Türkmenistanly migrantlaryň ýylda ortaça 4,5 milliard Amerikan dollary möçürinde pul uradyp biljekdigini çaklaýar.